Qurban bayramı münasibetli gurulan dabarlary Arkadaş şäherinde aýdym sada çykyşlar bilen uly ruh berentikde dowam etdi. Gahrman arkadaşymyň başlanjy we ýylydarly tagalat bilen biniýat bolan täze şäheriň gözel künjeklerini ýaýbanlanan bayramçylyk çykyşlary şäher ilatynyň hemde onuň mihmanlarynyň şadlygyna şadlyk goşdy. Mukaddes ýörelgülen we ruhy tämiziň senesi bolan Gurban bayramyna adamlar birek-biregi mübareklep, iň gowy arzularyny aýdýarlar. Şunuňa baglykda bagtyar ojaklarda bereketli toý saçaklary ýazylyp, agdy birlikde tagam dadylýa we asyrlar aşyk gelýän ýagşy desurlaryň dowamaty atarylmagy dilek edilýär. Gurban bayramyna şadlykly pursatlary möhüm orun berilýär. Aýratynamy Arkadaş şäheriniň bagtyar ýaşlary bayramçylyk şäherletini hasam belinde götürýärler. Olar tämizligiň ýagşy umyt arzularyň senesi hökmüne ikrar edilen Gurban bayramy münasibetli hoşniyetli arzularyny beýan edýärler. Bayramçylyk konsertlaryna ýanlanaýan aýdym sazlar halkymyzyň bagtyarlygyny, ýurdumyzyň awadançylygyny dünýe eşkär edýär. Mukaddes sene saýlayan Gurban bayramy ruhy ahlak gözelliklerini, insan perwerlik ýörelgülerini özünde jemläp, ýürekleri joşdurýar. Bu orta adamlaryň täze ýeňişleri bilen ruhyny belinde götürýär. Ýurdumyzda berkarar bolan bagtyar durmuşyň hödürini görüp ýaşaýan halkymyz şol sana Arkadaş şäheriniň ilaty dördülýän şertler üçin hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadaşymyza şuňgur hoşallyklaryny beýan edýärler. Nesillen we döwürleň ara baranşyny özüne jemleýän mukaddes Gurban bayramy halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna hemde asyrlar aşyp gelýän däpdi surlaň ahlak ýürürleriniň dowamaty atarylmagyna möhüm orny eýleýär. Arkadaş şäheriniň bayramçylyk meýdançatyna ýaýlanlanan aýdym sada çykyşlar halkymyzyň bagtyar durmuşynyň senatyna öwrülen. Usat aýdymçylar we sadanlar ýaş estradaçylary bayramçylyk münasibetli taýýarlanan çykyşlarynda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň türkmen tebigatynyň gözellikleriniň halkymyzyň dünýä nusgalyk ýaşy resurslarynyň waspyny ýetirdiler. Munyň özi Gurban bayramynyň jemleýiji günüň şadlyk şowkyny hemde täsirli pursatlary beselmegini şertlendirdi.